بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمان doğan musoraptır. Dilegedende Peygamberimizin welilerin hak hormat üçin dileg etmek dogrumy? Şirk bolýarmy diýipdir. Musulman doğanlar dilegedende Peygamberimizin hak üçin, awliyalaryň hormat üçin diýip dileg etmek şirke girmeýär. Şirk däl. Emma şu hile edip dileg etmek dogrumy, bolýarmy ýa-da bolmaýarmy, sahih delili barmy ýa-da ýokmy? Bu barada ahli sünnet alimler ihtilaf edipdirler. Yani bolýar diýen alimlerim ba, bolmaýar diýen alimlerim ba. Misal üçin İmam Ahmed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň hormat üçin diýip dileg etmeklige ruhsat berýär. Bolýar diýär. İmam Şevkani Peygamberleriň, awliyalaryň hormaty üçin diýip dileg etmeklik jaiz diýär. Emma mekruh, jaiz däl, dogry däl diýen ulamalarym bar. Misal üçin Hanefi mezhebiň kitaplaryndan Hidayada Kitabul Karahiyye bölümünde şeýle diýilýär: "Ve yukrahu an yaqula ar-rajulu fi du'aihi bi haqqi fulanin aw bi haqqi anbiya'ika we rusulika." Bir kişiniň dileg edenne Allah Teala dileg edenne planin hak üçin dilegimi kabul etdiğmegi ýa-da peýgamberleriň, nebilerin, rasullaryň, peýgamberleriň hak üçin diýmekligi mekruh diýilýär. Käbir ulamalar soň açyklapdyrlar. Hak üçin diýse bolmaýa, hormat üçin diýse bolýar diýip şoňa meňzeş düşündürişler getiripdirler. Netijede musulman doğanlar bu meselede ahli sünnet ulamalaryndan bolýar diýenlerim ba, bolmaýar diýen ulamalarym bar. Bir kişi musulman doğanlar bu hili dileg edeni bilen ahli sünnetten çykmaýar. İnkar edeni bilen ahli sünnetten çykmaýar. Sebäbi bu bir akida imani mesele däl, imanyň şerti däl, musulmanlygyň şerti däl. Allah Teala'nın farzlaryndan bir farz däl, wajib däl, sünnet-i muakked däl. Bir ulamalar gurrun edipdir. Dileg edilenini şu hili dileg etsek bolarmy, bolmazmy? Mustahapmy ka? Diýip şoň üstünde gurrun bolupdyr musulman doğanlar. Edil fıkhi meselelerde ihtilaflar ba. Bir käbir ownugrak meseleler bolýar, bir ulama bolýar diýär, o bir bolmaýar diýär. Bir musulmanyň doğanlygyna, birligine ziyan bermeýär bu zatlar. Şu hil meselelerden. Şonuň üçin musulman doğanlar bu hili dileg etmeklik ihtilafly mesele bolýar diýen emma bolmaýar diýenem bar. Emma bu hili dileg etmeyi kabul edýänler tarapyndanam, kabul etmeýänler tarapyndanam kafirleri bu meseleň üstünde dawa edip bolşundan beter ulaldyp ýörenler bar. Kabul edýänleriň arasynda bu hili dileg etmegi halka hökman dileg edende şey diýmeli. Äheňinde öwredýänler bar. Ýa-da hökman dileg edende şey diýmek bir farz wajib ýaly diýip düşünýänler bar. Ýa-da şu hili edip dileg etmese Peygamberimizi gowwarmadigi diýip düşünýänler bar. Ya bolmasa şu hil dileg etmegi kabul etmeýänler Wahhabi bir zat diýip at takyp garalaýanlar bar. Ene bu musulman doğanlar kabul edýänleriň içinde öte geçýänler. Elbetde bu insanlar jahilliginden edýär muny. Düşünýänliginden, bilýänliginden däl. Jahillik sebäpli näşe ýanky diýen zatlarmy edýärler. Öte geçýärler. Edil şonuň ýaly musulman doğanlar bu hili dileg etmegi dogry kabul etmeýänleriň arasynda da öte geçýänler bar. Şu birji alymyň sözüni alýarda başga ulamalaryň näme diýenden habary ýok. Ondan hak hormat üçin dileg edýän adamyny bir dinden çykan ýaly edip garalap ýamanlap ýören jahiller bar. Ýa-da hak hormat üçin dileg etmeklige şirk diýip ýörenler bar. Sen niýeden eşitdiň bu şirkdigini? Haýsy alymyň agzyndan çykdy bu söz? On sorasaň bilmeýär. Öz ýandan guman edip şirk meka diýip gören gynansak da jahiller bar. Her iki tarapda da öte geçýänler bar musulman doğanlar. Bu mesele degişli başga bir muhim aýdyp geçmeli adamyz musulman doğanlar. Bidgatçy sopularyň käbiri iki zady bulaşdyrýarlar. Oşony halka ýalňyş düşünýärler. Ol hem musulman doğanlar dileg edende hak hormat üçin diýmek bilen, yani Allah Teala dileg edýän, ya Allah
Peygamberimizin hakkı üçün, hormat üçün, ya da awliyaların hormat üçün şu dilegimi kabul etip dileyen bu bir mesele, yani aýtdyk. Bolýa diýen we bolmaýa diýen we. Bu ahli bid'atyň bulaşdyrýany haýsy? Gönü ölülerden dilemek. Yetiş ya pir, yetişewer ya peygamber, medet plana awliya diýip gygyrmak. Bu jahil bid'atçy sowaplar şu ikisi bir zat mı diýip düşünüp görenler bar bulan içinde. O şu ikisini bir zat hökmünde kabul edýänler bar. Bir başga zat, o bir düýünden başga zat. Arasynda ýer bilen gök ýel tapawut bar. Öz jahillikleri sebäpli halka hem şu ikisi bir zat diýip düşünýärler. Onuň käbir akidasyny bilmeýän jahil bende kösenip ýör şunu aýryp bilmän biri-birinden. Onuň awliyalardan zat dilemeli däliýän bolyn, şu birinjini inkar edýän diýip düşünýär. Awliyalardan bir zat dilemek, peýgamberi bolsun, başga awliyalar uzakdan yetişmedet diýip gygyrmak, olardan bir zat hantama bolmak, şirk diýen bolyn, bu birinjisinde şirk diýdim diýip bulaşdyryp ýören jahil we dykkatsy kişiler bar. Ve gynansaň bu ahli bid'at halk şeýdip, ahli bid'atyň käbiri şu iki zady, iki biri-birinden tapawutly zady, ikisi bir zat diýip düşündirip halky şirke we oda oklap ýör musulman doganlar. Şonuň üçin ne şoňa da alanaýman, dykkat edin, imanyňyz puja gidäýmesin, hak hormat üçin diýmek başga bir zat, gönü ölülerden dilemeklik, düýünden başga bir zat we şirk. Yine bir mesele musulman doganlar, Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde kän dilegler var. Her mesela değişli dua dilegler var. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin eden dileglerini bize öğrediyor ayette. Ya olmasa sahih hadislerde peygamberimizin yüzlerce dua dilegleri var bize öğredipdir. Şoları biz öğrenip her bir musulman diňe ahun molda her bir musulman öğrenip okap şolar bilen Allah Teala dileg etmeli. Emma şu ahli bid'atyň bir topary bular kan halka ünnemeýär. Bar bilýäni otursa şol hak hormaty başga bilýän zady ýok. Bular näme öwretmeýär, bulara üns çekmeýär. Ondan käbir biziň insanlarymyz näme diýip pikir edýär şu hak hormatyndan başga dileg ýok ýalak ýa iň gowsy şumuka şey diýip dilesek %100 dilegimiz kabul bolýarmy diýip şey diýip ýalňyş düşünýärler. Şonuň üçin musulman doganlar birinji bilen öwrenmelimiz Kur'an-ı Kerim'de we sahih sünnetde gelen doga dileglerdir. Şolary öwrenjek bolmaly birinji bilen. Şoňa da näme musulman doganlar dykkat edelim. Alhamdulillahi rabbil alamin.